السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وسندنا ومولانا وحبيبنا وطبيبنا وشفيعنا ونبينا وقرة عيوننا، إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى وتقدس هما نذن طاعات عبادة لنذي salih amallarınızı Hudaý üçin oturşuklaňyz, mehabbetleňiz, dost olsun elinden tutmaňyz, duayı hayırlaňyzy lütfu keremi bilen kabul edip de hemmäňizde iýilgün içeriýiňiz, dost ýaryňyz, kawmy hyşyňyz, enasaňyz, ogul-gyzyňyz dünýä we ahir saadet gönenmek ýüze aklyk bersin inşallah. Pek Allah Teala'nın köklediğinden inşallah bir gece gözümüzün nuri, başımızın tacı, rahmetel lil alemin olan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin 8. yaşından beylek inşallah ta vaktimiz tamam bolýança ol rahmetin, ol bereket, ol nurun yaşayışından hizmetine de yetirir inşallah. Geçen haftalarda geçişine göre Mübarek sallallahu aleyhi ve sellemin diyadeti enesinin gövresinde Abdullah 25 yaşına ayrılıyor. Enesi Amine Resulullah'dan 6 yaşında Amine 20 yaşına ayrılıyor. Aham kakasının kucağına, kakasının yanına, kakasının kefalatına yaşamalı oluyor. Kakası da bir kıyıl saklarından son Mübarek sallallahu aleyhi ve sellem 8 yaşa varanına kakası da dünyadan geçiyor. Ey mümin Müslüman doğalla, Allah Teala bir rahmetel lil alemini saklayarları dünyadan çıkarıptır. Mana enasatı öwredipdir diýilmer ýaly geçen hepde bireme bebarada görürüm etdik. Bu hemde dädeti baqa dünýeden geçýänma, dünýä gelmäke dünýeden geçýänma, olara da bir teselliye hatir, olardan şimdi gowullyk. Ey aziz olan rahmetel lil aleminiň dädeti dünýeden geçipdir. Ýok, men enemde dünýeden geçdiýsen, ayna Rasulullah'ın da dünýeden geçipdir. Ay men saklap duran kakam dünýeden geçdiň, ine Rasulullah'ın da dünýeden geçipdir. Ta kıyamata teli bir kıyınçılıkta, yetimlikte ulul yerlerden çürüyümde tamam gowulluk bolup Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem inni 8 yaşta kakası da ayrıldı. Inni bir jahdan çürüyüm, makamdan çürüyüm, dünýäň derecelerine bir hiç bir yüreğinde zat boljak gel çağı olup galli. Kimin elinde? Abdülmuttalib kakası ayrılmaka Ebu Talib bolan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ağası, dädesinin dogany Ebu Talib'e tapşyryp gidipdir Abdülmuttalib. Oham Ebu Talib'in eline galiye. 8 yaşdan neyle? Ebu Talib'in öyünde yaşaya, ağasının öyünde.
On çaysuda, naharda, akşamda, ertilikde şoň içerdi bilen bile iyi içmeli bolýar. Ebu Talib öýde olukon öz Türkmen aştabak diýişýäli olukon mezme olukon zama nahar goýup iýýärler. Özü garip hanawada bolansaň Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabagyň başynda ýok wagtynda üç nahar ýerlerini derrew tabakdaky nahar çökünýän. Emma Mübarek sallallahu aleyhi ve sellem bağ olup şola bilen bile nahar ýenne hemmesi doýup sowulandan soňra da tabakda galýan. Ohan nahar orta gelenne Ebu Talib aýtýanmyşdyk: "Kema entum hatta ya'ti ibni feyati Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem feyakulu ma'ahum feyahzuruna min ta'amihim." Ay durawrin oğlalla Muhammed gelewersin dip onnaki bereketi bilip sallallahu aleyhi ve sellem gözeşewerin dip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelinden meylek nahar alýanmyşdykle nahardan bir miqdar ýene galaýan. Käde ertilikde subhanada bir ağaçtan bir kurşga bir qaba süýt goýup Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemden başlaýanmyş Ebu Talib. Näme başgasyndan başlasa bir içip töküdäýän. Emma Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir içýän mammaly. Doydum deyip kaptalyna käberenden soňra o da içip hemmesi doýardy. Şo bir qabyň içinde bir kurşga bir kätäň içinde süýt hemmelerini bolardy. Deslap Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte ağzının bereketi, mübarek doğduğunun bereketi, ağzının mübarek suwunyň bereketi o liwana käte degenden soňra içindäki süýt hemmesine bolýanmyşda. Ýoksa Rasulullah jandan başga oglançyklygda bir itasa bir götersen meni töküdäýär. Hulasa Ebu Talib käde ertilerde oglançyklygyň her gaýsynda bir böyle çöredik bir zatçyk kesipçik bölüp koyup her oglançyga bir däne dip käde beýt goýýanmyş. Başga oglançyklar bir Muhammed Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hayaly edepli bolansaň başga beträkleri Rasulullah'ın kıyına alıp o da keplemeni oturyan peygamberimiz da hay menkini alli bir zat da diýmeýänmiş. Ebu Talib'in onu anlap فَلَمَّا رَأَى ذَلِكَ Ebu Talib عَزَلَ لَهُ طَعَامَهُ عَلَى حِدَةٍ bir Muhammed'in ki bana degamam bir öz başına goýýanmyş. Näme peygamberimiz olan biri al ýany bilende nämekin allyň diýip de galmagal etmeýän. Ebu Talib onu görenden soňra öz başlaryna goýup Muhammed'in ki bana zat degmäň diýip öz başlaryna goýýanmyş sallallahu aleyhi ve sellem. قالت أيمن البركة ما رأيته صلى الله عليه وسلم يشكو جوعا قط ولا عطشا. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem götürüp saklayanın adı bereket diyen denanadı. Olay diye men ömrümde Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamber bolmaka oğlan wagtynda we peygamber bolandan soňra azygyan susuyan edip bir qahara menip ya bir bahymrak bırak getirseň bir zat diýip ömrümde görmedim diýipdir. Ýoksa Rasulullah jany öýdi gujagyna alyp götürüp elinden tutup oýnadyp güldüren denana şol bereket diýen denana. Hiç wagt çağa wagtynda da olaqan wagtynda da azygyan susuyan diýip bir emeden görmedik. Käde bolardy diýipdir ertilerde hemmemiz turamyzda türkmen öýürdü diýe. Hemmemiz sagaman öýrümizde ol Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ýortup baryp abi Zemzemden içerdi. Ertilik subhanany gel iýeýliň diýemizi ýok men dok işlem ýok diýip käde şey diýerdim abi Zemzemden içip men tekmil diýip aýtýanmyşda sallallahu aleyhi ve sellem. Cülhüme diýip bir adam aýdýa Qawdetden gulaty. Bir wagtda Mekke'ye Mükerreme'ye geldim diye. Heýwir horluk, heýwir qıtçılık wagtynda Abdülmuttalib de dünýeden geçipdi. Yani Resulullah'dan 8-9 ýaşyndamışdy. Owan adamlary üç käwen ýanyna gurrun estudylar, ey horluk bolupdy. Yagtamidul manat as-salisata al-ukhra yagtamidu al-Lat wal-Uzza ey botor ağlaýyn, daşlara ol ýyklayyn, belkim ýagyn ýagsyn diýip adamla gurrun. Bir ýaşuly garry adam aýdypdyr,
ey nästirip bäňiz diýipdir. İbrahim peýgambaryň neslinden galanlar bar, şolary barıp aýdýalyň, bize ýagyn dilesin. Oňam adamla aýdypdyrlar, ey ýaşuly sen aýtýanyň Abu Talib mi? Inni Rasulullah jany saklayan Abdülmuttalib'in ogly Rasulullah'ın däjesiniň dogany. Adamla Havva diýipdirler, ýöreň üç Abu Talib'e baraýlyň. Şol çyksyn, Käbäň ýanyna gelsin, Allah Taala'dan dilesin, Hudaý Taala bize ýagyn bersin diýip. Oňam biz hemme üýşüp baryp Abu Talib'in gasyny kakdyk diýe. فخرج أبو طالب ومعه غلام كأنه الشمس دجنة. Abu Talib çıktı, yanına da var, qaranqyň içinden doğan günýaly bir oglan nawady diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de. Ey Abu Talib, أقحت الوادي أجدب العيال فهلم فاستسقي لنا. Yer yurdumuz quraq bolupdy, oglan uşagymyz hor bolupdy. Ay çıksana var, Allah Taala'dan ýagyn dilesene var, gelsene var diýip, o baň adamlar Abu Talib'e ýalvarmaga dürtdirler. Abu Talib inni ýanky adam aýtýardy. Şu oglanjygy Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de. Şonu alyp Käbä gaşyn elinden tutup ogrady. Oham Käbä eltip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkasyny Käbä diýip, şu taýda saklap durdy. Oham da soňram Käbäň gaşyndan aýlanyberdi. قال الشيخ أبو بكر الجزائري يعني لسان حاله يقول اسق ربنا فقد توسلنا إليك بهذا الغلام المبارك. Yani Abu Talib şu taýda goýa aýdyp duran ýany Hudaýa şu bir bereketli oglanyň hormatyny bize ýagyn ber, jan Allah'ım diýip dili diýip boldy diýipdir. Asmanyna bir bölejik bulut ýogupdy şonda. Ýani Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi getirip 8 ýaşyndaky mübarek oglany Käbä arkasyny verip öňüm Käbäň daşyndan tawaf etmäge duranna aňyrdan bärden gara bulutlar ýerden geleni belli bolmady, asmandan rahmetli ýagylla dökülüberdi. Aqsaban nadi wal badi, yer ýurtla ýaşyllar berdi, olakon bereket boldy diýipdirdi. Hatta Abu Talib soňra da goşgydy aýtýanmyşdyk. Wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi simalul yatama ismatul lil aramil. Aqjoglan nabi, gowoglan nabi. Muň hormatyna Hudaý Taala'dan ýagyn dileýär. Muň hormatyna ýagyllar ýagyp, oham yetim, dul we nanalar, horhamtylar, garyplara bir keýpçilik bolýar adamyň bereketine diýip Abu Talib soňram goşgyda Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem'den goşup durdy. Indi şu Rasulullah sallallahu aleyhi we sellemin bir bereketi barada sahabalar Rasulullah jany wesile edip Rasulullah janyň hormatyna diýip Rasulullah janyň bereket tama bolşularyň bir kidany mysal aýdýar. İnşallah izinden ýene Rasulullah janyň gurrüňine girer. Qawjetden gulak asyn. Şu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hormatyndan Allah Taala'dan dileýärlikleri sahabalar. Peýgambermi ol peýgamberlik berilenden soňra Medine-i Munawwarada özüne daýjal mescit salynýança kimin öýünde bolýar? Ebu Eyyub diýen sahabaň öýünde bolýar. Oham Ebu Eyyub peýgamberjana güne akşam şam ýerlik nahary berýän. Oham bir gün nahary beripdirler. Oham basymlykda şo naharyň şodurşy ýerine gaýdypdyr. Peýgamberimiziň mübarek barmagynyň eliniň jaýy ýok. Şodurşuna nahar ýerine gaýdypdyr. Faji'tuhu fazan faqultu ya Rasulallah bi abi anta wa ummi radatta isha'aka wa lam ara fihi mawdi'a yadak. Ya Rasulallah nahar ýerine gaýdypdyr. Sen barmagyň jaýy bolardy hemişe. Näme nahar halamadyňmy, näme boldy? Biziň ýeberen naharymyz şodurşuna ýerine gaýdypdy da diýip Ebu Eyyub Ensari diýen sahaba Rasulullah jana aýdypdyr. وكنت حينما ترد علينا فضل طعامك أتيمم أنا وأم أيوب موضع يدك نبتغي بذلك البركة. يا رسول الله هميشه سن النهار قال النبرمجك من ayalım menen bile tabağı ortalardı. Görmünin Resulullah barmağının iyili var deyip tutacıktan nahari yerdik. Bereketin iyili da bir tay deyip. Bereket badırımın ne deyip sen barmak çeken yercağından bizi barmak çekerdik deyiptir. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Wey beçiňizde hurafattır. Beçiňiz kafir bolardınız.
bereket Hudaýdan dilen. Diýmen. Tat diýmendir. Ýöne aýdypdyr. Bu nipdir siz nahara sarımsak koyup dursanız diýipdir. Men ne diýipdir ol adamla ýanyma gelip gidýäti, gurrun etýäle we ferişteli de gelip gidýäti. Men aglymyň ýeti adamlara muzahim bolar muqadiýan diýipdir. Amma antum fakulu siz iýerin diýipdir. Ve haram diýemek diýipdir. Men ýöne fark etýän bu mahalla ol adamla gelip gidýäti, aglymyň ýeti muzahim bolamasyn diýipdir. Ha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem özünden süreyim ol sarımsak iýmendir diýip ondan meylek ol Rasulullah janyň naharyna sarımsak goşmadyk diýipdir. Kaza fil isabah ibn Hajar we sirat ibn Hisham we musnad al-imam Ahmad. Yine bir iki misal aýdyp o yine Rasulullah janyň gurrungyna gireylik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir wagtda bir derin üstünde yatanmıştı. Bir çermin üstünde. İçmek var. Beylege vursan kışta olya, beylege vursan tomsuna olya, savdası olya da üstü. Şon üstünde Peygamberimiz yatanmıştı. Mübarek sallallahu aleyhi ve sellem de derlerdir. Oham derler, şol derdi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in deri yankı eteğindeki üstüne akıp bu şeşitli bir nese kastıra varmıştı. Oham Selim diyen zenan adamını görüp yortup on bir zatçık bilen alıp sanıcağından tüyüşe çıkarıp şu tüyüşeğin içine damdam edip yankıda Rasulullah canın mübarek derlerini alıp koyuptu. فأفاق النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما تصنعين يا سليم Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyumtur. Ne mi diyorsun sen niftir? فقالت يا رسول الله نرجو بركته لسبياننا فقال صلى الله عليه وسلم أصبته Ya Resulallah sen derlerinden tüyşa koyuyor sonra bana su koşup oğluncuklığımda bereket etiyasmani meridlese de çırayat inancağına sepiyat ya her neyem olsun şu sen derlerinden tüyşa koyup oğluncuklığımda bereket deyip ondan alqal yani Peygamberimiz ne ettirip ben bir derden bereket olacak mı? Bereket Hudaýdan dilerler. Diýmendir. Belki näme diýipdir? Asapti. Üstünden düştün berekelleri. Doğru üstünden düştün diýipdir. Hadisun sahih rawahul imam Muslim. Muslim rivayet ettir. Ine Rasulullah janyň akyp derin nagdy alyp süýşä goýanna Hud Rasulullah'ın öýde asapti. Üstünden düştün diýipdir. Yoksa ne ettirip ben kurafat diyor akypdan derdi dağı bereket boljakmy näme boljak diýmendir. Ahirkide misalyny aýdyň. Bilran Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem özü baqa özünün bedeninin içinde diýsek emme üçüncüsi Sahihul Buhari Kitabul Libas'ta bagurrun dünýä boýunça qaýym senet. Peygamberimizin Ümmü Selime diýen zenanasynyň eline Peygamberimizin bir näse mübarek saçından ya sakalından bir näse qıllar varmışdy. Ohon sahabaların arasında birini gözleyse, bir merid olsa, bir sırqavlasa, bir tüyüşe sudan doldurup, Ümmü Selime diyen enemiz Resulullah'ın denanasına iýberýänmişlikle bir tüyüşen sudan doldurup. Ümmü Selime de, şol Peygamberjanın mübarek saçynyň 3-4 ýany sıkıljaly, şol tüyüşen içine kuýýanmış, onu alıp gidip şol meride içerilerine basym gowulaýan. Sahabaların arasında şu hemişe bağ vakmış. Resulullah'dan ennamne kıllaha qaçan beýle duranlygy. Şu qılı hemişe soňram da saklapdyrlar. Resulullah'dan mübarek kılnaky bereket diýip. Şol merili dağda içerýänmişlikle. Hud enemiz Ümmü Seleme'ne diýen işi we tamam Peygamberjanyň sahabalary, yani şägirdleri şondan merile tele gözlekde çağalaryna, özlerine, şon alaqana şondan hayırlanýanmışdykle. Ay ojra hurafatdyr. Beýsen şirk getirdiň bolar. Bereket şifany Hudaýdan dile. Qılla şifa boljakmy? Ojra aýtmaýan.